Birleşen Ştatlar Türkmenistan'ın gazyny transhadar uğur arkaly eksport etmek baradaky başlangyjyny goldadı. Döwlet sekretary Marco Rubio Türkmenistan'ın Daşary işler ministri bilen energetika howpsuzlyk we söwda meselelerini maslahatlaşdy. China remains Xitay Türkmenistan'ın iqtisadiyyatının iň möhüm bölegi bolmagyna galýar. Türkmenistan Xitay bazaryna garaşlylygyny azaldyp Ýewropa uğruna çykyp bilermi? Näme üçin transhadar gaz geçirici taslamasy ýene-de üns merkezine düşdi? Döwlet sekretary Marco Rubio Birleşen Ştatlaryň transhadar uğur arkaly Türkmenistanyň tebii gaz eksportyny diversifikasiýa etmäge berk goldaw bildirdi diýip Döwlet departamentiniň 29-njy maýda çap eden maglumatynda aýdyldy. Türkmenistanyň resmi beýanatynda transhadar uğury agzalman Meriadowyň we Rubio'nyň energia howpsuzlyk we söwda uğurlarynda hyzmatdaşlygy hasda giňeltmegiň ýollaryny maslahat edenligi aýdyldy. Türkmenistan tebii gaz gorlary boýunça dünýäniň iň baý ýurtlarynyň hataryna girýär. Energia resurslarynyň eksporty döwletiň girdejetiniň esasyny düzýär. Türkmenistan tebii gazynyň esasy bölegini Xitayga satýar we beýleki uğurlara şol sanda gün batara gaz satmak üçin mümkinçilik berip biljek transhadar proýektine gyzyklanma bildirip gelýär. Hadar deňiziniň düýbünden çekilip ýylda 30 milliard kubometr çenli gaz daşamaga niýetlenen bu gaz geçirici proýektiniň bahasy 5 milliard Amerikan dollary möçberinde çaklanýar. Düýbe Britaniýada ýerleşýän Methinks geňeşlik guramasynyň energetika howpsuzlygy boýunça bilermeni John Roberts Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde bu proýektiň Birleşen Ştatlar we Türkmenistan arasynda täzeden agdalmagy taraplaryň oňa gyzyklanmasyny görkezýär diýip belledi. the US is specifically focusing on Trans-Caspian. Abaşanyň transhadary üns bermeginiň iki tarapdan manysy bar. Birinciden Trump'ın döwründe bu Amerikanyň maýa goýumlar üçin anyk mümkinçilik bolup biler. İkinciden bir Ýewropanyň umumy energia howpsuzlygyny goglanýar. Bir Ýewropalylaryň garaýşlary üçin gyzykly. Ýöne men onuň her wagtda Abaşanyň garaýşlary bilen nähili baglanyşyklydygyny bilmeýärdim. To US considerations. Bilermen energia howpsuzlygynyň Türkmenistany gyzyklandyrýan meseledigini bellemek bilen bu Türkmenistan tarapy üçin gyzykly sebäbi aslynda ol energia diversifikasiýasyny agzaýar we burdan finansyk edýänligini görkezýär diýip belledi. Şol bir wagtda bilermen ýurduň diversifikasiýa baradaky planlaryny durmuşa geçirip başlamagy näme derejede taýýardygynyň belli dälligini belläp olar transhadary häzir hatda agzamadylar. Onuň jikme-jiklikleri hem belli däldi. John Roberts Türkmenistanyň energia puwdagynda Xitayga garaşlydygyny hem belläp geçdi. China remains the most important. Xitay Türkmenistanyň iqtisadiýatynyň iň möhüm bölegi bolmagyna galýar. Ýadyňyzda bolsa, olar CNPC bilen galkynyş gaz käniniň 4-nji tapgyryny gurmak üçin golaýda alalaşyga geldiler. Onshore gas field. Roberts Türkmenistanyň şol bir wagtda transhadar ýaly proýektlere gyzyklanma bildirýänligini emma energia planlaryna netijeli kepil gözleýänligini hem belledi. 16 aprelde Türkmenistanyň döwlet gaz kompaniýasy we Xitaýyň CNPC kompaniýasy ýurdun Xitaýa eksport edýän ýyllyk 30 milliard kubmetr gazynyň köp bölegini öndürýän galkynyş gaz käniniň 4-nji tapgyryny gurmak barada ulalaşyga gol çekdiler. Türkmen ýolbaşçylary Türkmenistanyň Xitaýa aktyrýan gazynyň möçberini 60% çemeti aktyrmak planlaryny hem ýa-da ýakynda ma'lum etdi. Şeýle bolsa Türkmen ýolbaşçylary Türkmen gazynyň eksport uğurlaryny östürmek şol sanda Hadar deňiziniň üstünden gün batara aktyrmak niýetini gaýta-gaýta öňe sürýärler. Halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow fevralda Birleşen Ştatlar eden tapary bilen baglylykda Saudy Arabistanyň Al Arabiya telekanalyna beren interwýusunda ýurdun esasy maksadynyň dünýäde 4-nji uly gaz gorlarynyň serişdeleriniň eksportyny diversifikasiýa etmekdigini nyktady. Ondan soň Gurbanguly Berdimuhammedow energia howpsuzlygyny 8 aprelde Awstriýadan taparynda hem gozgady we energia giňişligini siýasatdan doly erkinleşdirmäge çağırdy.
Aşgabat 2008-nji ýylda Ýewropa Birleşigi bilen energetika hyzmatdaşlygy şolsandy energiýa bazarlarynyň diversifikasiýasy barada çarçowaly ulalaşyk baglaşyp 2011-nji ýylda Hazarüsti gaz geçiricisiniň guruluşyk taslamatyny maslahat edip işçi topary döretmek barada ulalaşdy. Emma Türkmen gazyny Hazar deňiziniň üstünden aktyrmak planlary 10 ýyllyklaryň dowamında maslahat edilýär we taslama görnüşinde galýar. Qadirli tomoşaçylar Azatlygyň habarlary bilen baglylykda öz pikirlerinizi ýazmaga, habarlaşyp aýtmaga çagyrýarys. Şeýle-de öz tejribelerinizi, özüňize ma'lum bolan maglumatlary Azatlyk bilen paýlaşsaňyz sizden minnetdar bolardyk. Eger bu video size yaran bolsa, kanalymyza ýazylmagy, like basmagy we tesvir ýazmagy ýatdan çykarmaň. Şeýlelikde bu videonyň has köp adama ýetmegine ýardam edersiňiz.